Agent diýilen şol öz gulluk edýän rejiminiň bähwidine hereket edýär. Şeýlemi? Gurrumsuz. Inni men şu wada eçenni bilip bilmän ilgün bähwidli edilýän işlere göreşe ziyan ýetirjek bir absurd söz aýtdymmy? Absurd ädim ätdimmi? Bir absurd iş etdimmi? Şu wada eçenni. Provokasiýa etdimmi? Taýýar bolmaýan halky köçäçikiň özüňizi oda atyň diýdimmi? Yalan maglumat ýaýratdymmy? Hiç birini etmedim. Eger agent bolan bolsam şulary ederdim men. Sebäbi şulary ýazatlar etmek, yalan maglumat ýaýratmak, adamlary taýýarlyksyz ýagdaýda uruşa sürmek, ýa-da nöküşlük bolsun, şeýle bolsun, bulaşsyn diýmek, diňe öz haram bähwidin üçin adamlary oda atmak, ana şu kimin bähwidine? Şular ýazatlary agent edýär. Şu rejimiň bähwidine şu zatlar. Men göreşýänni, inha men göreşjek diýip halkdan pul ölemek. Özüni oňarmayan adam durmuşda hiç ýyly durmuşda bir yeten tepki diyor. İlgün bähwidli eden zat özüne peýdasy ýok. İlgüne beýle de goýun. Özüne peýdasy bolmayan adam sen pul bermäý, näme berseň bere. Olar yine şu götürünü bilmeýär. 500-600 dolar berseň geýýän ol götçe kelle ütköýe. Onun şul adamlar görüşücü bolýarmy? Onun şul adamlaryň agent diýip aýdýan söz dogry bolýarmy? Şul adamlaryň edýän absurd zatlary rejimiň bähwidine. Rejim nireti bilen gülýär belli däl. Ýöne maskara boluşyp berler. Inni görüşü bilen ok, başaran ok, hiç zat edibilen ok, bu belli boldy. Görüşük adam, aktivist ýa appozisiýa içinde rol aljak adam himme zatdan öňürtü bilimli bolmaly. Biz bilimden dänmeller, bilime garşy, akla, paýhasa, logika garşy hereket etmeller. Bir adamyň bilimi ýok bolsa, bilime garşy hereket edýän bolsa, logika garşy hereket edýän bolsa, bu adam nähili aktivist bolup bilýär? Ha? Onun bu adam agent diýer, her zat diýip biler, sebäbi öz aýymy yapmak üçin diýär şonu. Şoň üçin hemme zady şeý diýip seljerip bilýär. Adamyň aýdýan sözünden, edýän hereketinden. Bir adamyň ahlagy ýok bolsa, birinji şert. Bir adamyň ahlagy ýok bolsa, ahlak taýdan nolunum aşagyndan bolsa, gutordy. Onu hiç wagt ilgün bähwidli işin içine sokmalar, goloyna da getirmeler. Öňkü döwürlerde türkmenler näme diýär ekeni? Owa da alan owa ekeni. Hol owaň çetine köýne jawr çatmada ýaşa diýär eken şolar ýaly adamlar. Çöp diýbiler, orrumsulary, zyňynlary. Inni bugün şolar üýşüp şerraýlyk edip häkimeti ele geçirjek bolýar. Halky oda atjak bolýar. Halky ýakýaňyz, siz aktivistleri tutturýaňyz, soňam hiç ýyly şolara kömek edeňiz ok. Näme edip berenler belli däl bu adamlar. Näme etjek bolýanam belli däl. Gürläp otur ekranyna, kameraň öňünde. Birinji sözlem bilen ikinji sözlem ters biri-birine. Hiç ýyly logika ýok.